Gepliyer Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimize başlaýarys. Ýewro Geňişliginiň liderleri Gretsiýa bilen täze kömek programmasy barada jeslapky lalaşyga geldiler. Bu lalaşyk Gretsiýanyň maliýet aýdyny çökmegi we ýewrodan el çekmegi bilen bagly dören töwekkelçiligi aradan aýrýar. Gelinen lalaşygyň Gretsiýadan düýpli reformalary geçirmegi talap edýänligi hem ma'lum edildi. Temany habarçymyz Arat Perwişiň maglumaty bilen dowam etdirýäris. Ýewrozonasynyň ýol başçylary Gretsiýa bilen täze kömek programmasy barada wagtlaýyn aralaşdylar. Şeýlelikde Gretsiýanyň maliýet aýdyny çöküp, ýewro toporundan çykma mümkinçiligi häzirlikçe aradan aýryldy. Çynlaky reformalary we kömegi öz içine alýan bu aralaşyk Bruselde 17 sagata çeken çekirişikden soň 13-nji iýulda ýertir eglan edildi. Ýewropa ýol başçylary aralaşygy oňlasalar da käbirleri onuň entekdiňe bir plandygyny, Gretsiýanyň çynlaky reformalary ýola goýmaldygyny aýdýarlar. Ýewropa Geňişiniň başlygy Donald Tusk gelinen aralaşyk Gretsiýanyň täzeden ýola düşmegine mümkinçilik berer diýdi. Gelinen karar Gretsiýa oňoýsuz netijäniň sosial we syýasy ziýanlarynyň gaça durmak üçin bir mümkinçilik bolar diýip Tusk gepleşikden soň bolan metbuat ýygnagyny aýtdy. Tusk ýerine ýetirilmeli berk şertleriň bardygyny hem belläp geçdi. Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Jean-Claude Juncker bu aralaşykda utan we oturan ýok diýip aralaşygy Ýewropa häsiýetli bir radylaşyk diýip suratlandyrdy. Fransiýanyň prezidenti François Hollande täze reformalary kabul etmek üçin Grek parlamenti sanlyca sagatyň içinde maslahat geçirmeli diýdi. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel Grek parlamenti programmany tutuşlaryny oňlap, ilkinji kanunlary girdenne, Afine bilen qarz pul gepleşiklerine ýol bermegi Bundestaga dolu anam bilen özüniň ündejekdigini aýtdy. Ýewropa gidilmeli ogur barada bir karara geldi. Inni ähli zat onuň ýerine ýetirilmegine bagly diýip hem Estoniýanyň premier ministeri Taavi Rõivas aýtdy. Gretsiýa bilen kreditorlaryň arasynda gelinen aralaşyk barada entek doly maglumat ýok. Gretsiýanyň premier ministeri Alexis Tsipras görülen çäreleriň ykdysady kynçylyklara getirjekdigi doranusyz ýöne ösüş paketi, bergileriň gaýtadan düzgüne salynmagy, 3 ýyl üçin maliýeleşdirişiň hawpsuzlandyrylmagy, Gretsiýanyň ýewro toporundan çykmagynyň inni geçmişe öwürlendigini aňladýar diýdi. Tsipras Gretsiýa kynçylykly kararlar we agyr ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz boldy. Bruselde gelinen aralaşyk mümkin bolan iň gawy çykalga diýdi. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Gepliyer Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Demirgada Howanistan'da ýurdun Türkmenistan bilen terkediniň golaýynda radikal söwüşçileriň garşysyna söwüşýän toporlaryň düzmüne regional resmiýetlerin aýtmagyna görä iki parlament agzasy da goşulypdyr. Howanistan'daky habarçymyz Şamirdan Gulmurady olaryň kararlarynyň sebäpleri we alyp barýan işleri bilen gyzyklanyp olardan biri deputat Naqibullah Faýyk bilen söhbetdeş boldy. Söhbetdeşligiň mazmunyny kärdeşim Muhammed Tahirden dinläli. Jynap Faýyk, siz häzir Faryabda uruş meýdanynda, sebäbi näme? Faryab bir haftadan buýan uruşlar bolup gelatdy. Faryab welaýatynda bir hepde bäri aldym berdimli uruş barýar. Faryab welaýaty bilen Balyk welaýatyny birleşdirýän Şaýolyň ugurunda gaty söwüş boldy. Döwletabad, Şirintegap, Jumabazar atly etraplarda hem gaty çatışyk dowam edýär. Astanababa atly sebti başga da ollarça obany Taliban basıp aldy. Almar etrabynyň Qaray atly regionuny jeňçiler gabawa aldy. Ol ýerde müňlerçe maşgala ýaşaýar. Qarayda 400 tuwerege Erbeke atly yerli ýaraglylar bar. Olaryň üstüne 4 welaýatdan gelen 2000 golay talip söwüşçileri hüjum etdi. Yerli ýaraglylaryň Qarayda 30 harby postlary bardy. Erbekilerin 28 harbi postunu Taliban basıp aldı. Qalan 2 harbi postam basıp almak üçün jeňçiler öz hüjumyny dowam etdirýär. Häzirçe iki tarapdan onlarca adam öldü. Ençeme insan yaralandy. Onlarca Awgan harbisini jeňçiler ýesir aldy. Biz deputatlar bolup ýagdaýyň agyrdygyny hökümete duýdurdyk. Ýöne hökümet jeňçilere garşy göreş üçin kömekçi harbi güç heniz ibermedi. Jeňçilere garşy göreşýän döwlete tarapdar güýçlere hawadan ýardam edilmedi. Netijede jeňçilere garşy göreşýän ýaraglylaryň oky guturdy.
400'den gurrak yerli yeragly jeňçileriň gabagynda galdy. Talip söwüşçileri olaryň hemmesiniň kellesiniň kesiljekdigini aýdypdyr. Şo sebäpden şu agşamaça awgan ýürütü güýçleri kömegine ýetişmese, yerli yeraglylar jeňçileriň öňünde durup bilmeýär. Olaryň ykbaly bilen bagly şu gije ýa ertir yaramaz habary eşiders. Jeňçiler ýüzlerçe ýyldaşymyň kellesini keser. Awganistanda taryh boýunça uly fajiganyň Faryapda ýüz bermegi ahmal. Aýdanlaryňyzdan şeýle düşündim. Jynap Faýyk, siz söwüşçilere garşylyk görkezýän toparlara moral taýdan goldaw bermek üçin şol ýere barypsyňyz, şeýlemi? Bilasizki, bu ýerde hökümet ýawurdy milli köp emas. Bilşiňiz ýaly Faryap welaýatynda awgan howpsuzlyk goragy güýçleriniň sany, hususan awgan milli goşunyň sany köp däl. Şonuň üçin Faryap welaýatynda halk eline ýara galyp jeňçilere garşy göreşe başlady. İl arasynda käbir agzalyklar bardy. Şo sebäpden biz deputatlar bolup Kabuldan Faryap'a geldik. İlki il arasynda ýüze çykan meseleni çözdük. RBK adly yerli yaragly toparlar yerli polisiýa gullugy hökmünde hökümet tarapyndan kabul edildi. Awgan milli howpsuzlyk gullugy olary ok yarag bilen öpçinetdi. Awgan howpsuzlyk goragy güýçleriniň ruhuny galkındyrmak üçin söwüş meýdanyna baryp bizem uruşlara gatnaşdyk. Jeňçilere garşy göreşýän awgan güýçleriniň halyndan biz günde habar alýar. Faryap welaýatynyň häkiminiň orunmasary häzirki dowam edýän çaknaşyklara Merkezi Aziýaly söwüşçileriň ýolbaşçylygy edýänligini aýdýar. Siz näme pikirde? Faryapda bütün taşqary mamlakatlardan adamlar şu ýerge ýygylgan, köpünçesi özbek. Ençeme daşary ýurdun jeňçileri Faryapda toplandy. Çet illi jeňçileriň köprägi Özbekistanly bolup durýar. Merkezi Aziýanyň böleki döwletlerinden Faryap welaýatynda jeňçiler bar. Faryap welaýatynda barýan uruş hereketlerine Merkezi Aziýaly militanlar ýolbaşçylyk edýär. Siziň häzirki duran ýeriňiz hemem söwüşçiler tarapyndan hüjüm edilen beýleki owalar Türkmenistan bilen serhetdeş. Serhediň ýagdaýy nähili? Ýagny serhede hop habanýarmy? Albatta ki mana şu Taliban Türkmenistan'da çegereleriga özünü yakın kılady. Şeýlerden özleriga kararga joy alady. Elbette jeňçiler Türkmenistana da weham salyp biler. Talip ýaraglary we çet ýurtly jeňçiler Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda hereket edýär. Merkezi Aziýaly jeňçiler Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşýär. Olar Türkmen-Awgan serhediniň ýakynynda harby merkez döretýär. Türkmenistanyň serhediniň golaýyndaky owalary jeňçiler ele geçirdi. Çet ýurtly militanlar Türkmen-Awgan serhediniň ýakynynda ýerleşmäge aýratyn üns berýär. Şonunam daşary ýurtly jeňçileriň Merkezi Aziýa respublikalaryna gelejekde howp abandyrmagy planlaşdyrýandygy belli bolýar. Siz hökümet tarapyndan kömegiň barmanlygyny aýtdyňyz. Bu ýagdaý nähil düşündirilýär? Siz näme pikirde? Hökümet kirakam harakat kılady, bir walat ýürüýe barady, walatga ýe barmaýdy, Faryapga hazırça ýe barmaý turgan. Awgan hökümeti 200'li hereket edýär. Ka welaýatda howpsuzlyk goragy güýçleriniň sanyny artdyrýar. Emma Faryap welaýatyna bolsa kömekçi awgan güýçlerini uguratmaýar. Bu ýagdaýyň jogapkärçiligi hökümetiň boýnunadyr. Eger jeňçiler biziň kellämizi kesse, onda biziň ganyxorumyz hökümetdir diýip jeňçileriň gabagynda galan ýaraglylar bize öňünden aýtdy. Eger-de bu tasdiq etsa, aldyndan bizlerge aýtganki, bizlerni qatyly biz hökümet. Awganistanly deputat Nakabullah Faýyk bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Liwap vilayatynda hususy dermanhanalaryň ýapylmagyndan soň regionda dermanlaryň gara bazaryndaky sowdasy güýçlendi. Liwapda derman sowdasynyň şu günki ýagdaýy barada habarçymyz Röwşan Çaryýewiň maglumatlaryny dinläli. Soňky döwür Türkmen-Awgadyň gök bazarynda derman bar diýip aýlanyp ýören elleri derman satyjylary peýda bolup başlady. Olar dermanlaryň gara bazardaky satyjylary bolup, şol töwda şäherde hususy dermanhanalaryň ýapylmagyndan soňra has gytyşdy. Şol dermançylar diňe hususy dermanlaryň däl, hökümet dermanhanalarynda hem tapylmaýan dermanlary satýarlar. Döwlet dermanhanalarynda bolsa tapylmaýan dermanlar diýsen köp. Gara bazar söwdegarlaryň bazardaky islendik adaty söwdegarlardan diňe bir tapawdy bar. Olam olaryň öz sowdalaryny gizleýänrek amala aşyrýanlygy.
Olar derman satıcılara mahsus eşikler hem geýenoklar. Olar özlerini derman satýandygyny görkezýän hiç kili bellik hem götürmeýärler. Emma oňa garamazdan satyjylar alyjylar satyjylary uzakdan tanaýarlar. Şeýlelikde gara bazardaky derman sewdasy edil häzirki gün Türkmenawadyň gök bazarynda hiç kili päsgelçiliksiz diýen ýaly gyzgalanly ýagdaýda dowam edýär. Satylýan dermanlaryň ne derejede derman bolýandygy belli däl. Ol dermanlaryň howpsuzlygyna kepil geçýänim. Ulanyş tertibi barada takyk maglumat berýänim ýok. Satylýan dermanlaryň saklanyş şertleri barada hem türlü soraglar bar. Şol bazardaky dermanlar umumyň aýdylanda daşary ýurtlardan getirilip satylýan dermanlardyr. Gara bazar sewdasynyň satyjylary olaryň aglawasynyň Orsiýet we Özbegistanda öndürilen dermanlardan ibaratdygyny aýdýarlar. Bu dermanlaryň tapawdy olaryň bahasynyň döwlet dermanhanalaryndaky dermanlardan epesli arzan satylýanlygy bilen hem bagly. Şol sebäpden bu ýerde müşteri azlyk etmeýär. Dermanlaryň arzan bolmagynyň sebäpleri barada takyp bir zat aýtmak kyn. Emma ýagdaý bilen ýakyndan tanyş we adynyň agdalmazlygyny soran bir çeşmäniň aýtmagyna görä, mundan 3-4 aý ozal hususy dermanhanalaryň ýapylmagy bilen käwir dermanlaryň gytçylygy emele geldi. Işi gadagan edilen dermanhanalaryň harytlary arzanrak bahadan dermançy daýdalara satylyp başlanıpdyr. Şeýle de häzirki wagtda Türkmenawadyň döwlet dermanhanalarynda käwir dermanlaryň gytçylygynyň dörendigi hem aýdylýar. Meselem döwleti degişli käwir dermanhanalarda zerur bolan ýürek we damar kesellerine degişli dermanlary tapyp bolmaýar. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan we şeýle dermanlary döwlet dermanhanalaryndan tapyp bilmedik bir Türkmenawatlynyň aýtmagyna görä, döwlet dermanhanalarynda käwir dermanlaryň tapylmazlygy epesli wagtdan beri dowam edýän bir ýagdaý. Sebäbi bolsa düşündirilmeýär. Özüni maýa diýip tanadan 40 ýaşlaryndaky beýleki Türkmenawatly bu barada Azatlyk radiosuna şeýle diýdi. Men ýam näçe dermanhana bardym. Maňa gerekli aýal ugry boýunça keseller üçin dermanlaryň ýokdugyny aýtdylar. Haçan getirip biljegim takyk aýdylmaýar. Şonuň üçin gara bazara geldim. Berde ol derman bar, emma dermanlar dermanhanada satylsa gowulardy diýip maýa gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde gara bazardaky dermanlary talabyň artýan häzirki purtutunda şäheriň içindäki dermanhanalaryň içi bolsa mudama boş diýen ýaly. Bar olan dermanlara ol ýerde müşteri etmezçiligi duýulmaýar. Yer gelende aýtsak hassahanalarning derman üçünçiligi hem dollugyny diýen ýaly hassalaryň boýnunda. Lukman tarapyndan ýazylyp berilýän spisakda hassa hossarlary özleri dermanhana gelip gerekli dermanlary satyn alýarlar. Derman sewdasy girdejili pudak bolmak bilen onuň üçünçilik işlerindäki näsazlyklar bolsa müşterilere jogapsyz sorag bolmagyna galýar. Emma ýene beýleki jogapsyz soraklaryň biri hem gara bazaryň ykbaly bilen bagly. Liwapdaky habarçymyz Rövşen Çariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Şu günler howanyň ysysy Aşgabatyň köçelerindäki awtobus duralgalarynda durýan ýolagçylar üçin agyr ýagdaý döredýär. Soňky wagtda gurulan täze döwre laýyk duralgalar hem ýolagçylar üçin yssydan goranmaga mümkinçilik bermeýär. Paýtagtda esasy jemgyýetçilik transporty bolan awtobuslaryň ýolagçylarynyň çekýän kynçylyklary barada habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinläli. Paýtagtda ysly howa dowam edýär. Gyzgynlyk 40 gradusdan hem aşýan bu günlerde günüň ýetiş öklesinden goranmak üçin piýadalar eslenlik köleýän ýerlerden peýda bolmaly bolýarlar. Bu ýagdaý açyk howada epesli wagt awtobusa garaşyp durmaly bolýan ýolagçylara hem degişli. Paýtagtyň käwir awtobus ýollarynyň duralgy diýilip görki ýok. Mysal üçin ýurdun baş drama teatrynyň edil alkymyndaky awtobus duralgysyna adaty duralgy basylmasy ýok. Bu ýerde ala hiç tap goýulmandyr. Şonuň üçin adamlar duralganyň goýundaky baglaryň aşagynda günüň ýetiş öklesinden goranmaly bolýarlar. Atamurat Niýaz prospektiniň Göýröli prospekti bilen kesişýän ýeriniň goýundaky awtobus duralgysynda hem duralgy ýok. Bu ýerde hem adamlar baglaryň kölegesinde bukulyp durmaly bolýarlar. Paýtagtyň gurony gurşulan diýip bolajak awtobus duralgylarynyň hem köpüsiniň aşagyna awtobusa garaşyp duran adamlara seýrek gözüm duşýar. Adatça ýolagçylar bu duralaryň aşagyna däl-de ise olaryň daş ýüzünde kölege berýän tarapyna geçip awtobusa garaşýarlar. Aýtak köçesiniň ugrundaky duralganyň berýän kölegesinde awtobusa garaşyp duran bir denan munyň sebäbini şeýle düşündirýär. Bu duralaryň bastyrmasy kiçi bolan soň gün şöklesinden olaryň aşagyna bukulyp bolmaýar. Käbir duralarda bolsa 4 tarap hem açyk, olaryň aşagynda asla-da kölege bolmaýar diýip olaýdýar. Gepin gelişine görä aýtsak Aşgabatyň käbir merkezi we protokol köçelerine goýulan
täze avtobus dolgularına televizor, diri güller bilen birlikde kışına ibadiyan Thompson'a bolsa sowajan split sistemler goýulypdyr. Emma bellemeleri split sistemler bu täze dolguların hemmesinde işlemeýär. Mysal üçin 10 ýyl awadançylyk prospekti boýunça ýerleşdirilen täze dolguların hiçbirine split sistemi işletilmeýär. Türkmenbaşy prospektiniň naky 3 tane täze dolguda hem split sistemi işlemeýär. Bir taraplyk Çanlybyl we Köpekdağ prospektleriň naky dolgularda hem split sistemler işlemeýär. İşledilen split sistemlerin işleyişinin hem belli bir derecede ya bu oradan aýsa boljak. Paýtagyň Arşeýli prospektiniň naky dolgularda split sistemanyň işleýändigini görkezýän indikatoryň çyraşygy ýan hem bolsa dolganyň içi o diýen farkynäl. Bu split sistemler ýanyna baryp, oňa elini uzadanynda ondan sowuk howanyň dereginde howluň çykkandygyny duýarsyň. Paýtagyň Kammal hojalygynyň bu dolgulary goýuşlyk edýän kär işgärlerini aýtmaklaryna görä, täze dolgularyň käýerlerine split sistemler döwülen bolsa, käýerlerine olar işletilmeýär. Olaryň näme üçin işletilmeýändiginiň sebäplerini bolsa Kammal hojalygynyň işgärleri düşündirip bilen oklar. Başlyklar işletmäň diýdiler. Bilen işledem ýok. Telewizorlaryň, awtomatik kapylaryň köpsi işledilen ok diýip Kammal hojalygynyň işgäri aýdýar. Bundan 3 ýyl töwere odal açylan täze dolgulary paýtagyň Kammal hojalygynyň işgärlerinden her gün ýürüte ýuwup, olary aýraty seredýändiklerine garamazdan olardaky oturuşlar hem döwlük başlapdyr. Häzirki wagt bu hili dolgular Türkmenbaşy, Arşeýli, Çanlybyl, Köpekdağ bir taraplyk 10 ýyl awadançylyk we Atamlatnyaz prospektlerine goýuldy. Turly köçelerdäki dolgular beýleki köçelerdäkilerden öz formasy, belli rengi boýunça tapawutlanýar. Habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Aşgabatyň duralgalaryndaky şu günkü ýagdaý barada siziň dikkatiňize foto sergini hem hödürleýäris. Onu görmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna täýär ediň. Web saýty Türkmenistandan derweden.net proxy saýty arkaly girip bolýar. Habarlar gündeligimizi dowam ettirip ýene Liwap ýylaýatyna gaýdyp gelýäris. Liwapda bar bolan iň uly emeli köl şuun kuun çola ýere öwrildi. Bu ýerde gurulan binalar ýumruldy diýen jalış mövsümine garamazdan bu ýere barýan adamlar göze ilmeýär. Liwapdaky habarçymyz Osman Halyýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Merkezi Aziýanyň iň uly derýasy bolan Amy derýanyň kenarynda ýerleşýän de bolsa, Liwap vilayetinde adamların Thompson jokrama ıssy günlerinde suwa düşmekleri, dynja almaklar için ýörite gurulan ýa-da bellenip awadanlaşdyrylan suw howdanlarynyň köýleriniň sanyny sanamak için bir eliň barmaklary ýeterlik. Şeýle köýlerden biri Seydi şäheriniň 3 kilometr töweregi gündogarynda ýerleşýär. Ol geçen asyryň 70-nji ýyllarynyň ortalarynda şu ýerdäki tebii çöketlige suw goýbermek arkaly döredilipdi. Şu günler köýüň giňligi käbir ýerlerde 3 kilometrden de geçýär. Onuň suwy şoran bolsa arassa, ýöne howanyň kızgınlygynyň 42-45 derece ýetýän häzirki günlerinde de bu ýere suwa düşmäge, dynja almaga gelýän şäherleriň sany az. Käbir günlerde bolsa asla ýok diýerlik. 8-nji ýylda ol ýerde çeňek bilen balyk tutýan ýekeje balykçy bar ekeni. Ol gün iş günüdi. Ýöne 11-nji iýul şenbe we 12-nji iýul ýekşenbe günlerde ol ýere baranlaryň sany 5-10 adamdan geçmedi. 11-nji iýulda köle çeňek taşlap oturan we özüni Hudaýnazar diýip tanadan 50 ýaşlar töweregindäki Seydiniň ýaşaýjysy beýle ýagdaýyň sebäplerini kölde adamlaryň dynja almaklar üçin zerur şertleriň ýoklugy bilen düşündirdi. Hakykatdan da kölüň Seydi tarapdan barýan ýerinde 10-15 adamlyk ýekeje bastyrma gurulypdyr. Şeýle de suwun üstünden köle 10 metr töwereg girip gutarýan ýoljaga edilipdir. Şolara golay ýerde çağalar üçin oýun meýdançasy da gurulypdyr. Ýöne onu ýandakdyr gamak basyp gidipdir. Gelip oýnaýyn diýende de çağalar onuň içine girip biljek däldi. Kölüň kenarynda eýin eşik çalşyrmak üçin burtkajyklar da, hatta ýekeje hajatxana da ýokdy. Onuň kenarlarynyň esli ýerini gamış basypdyr. Her ýerdäkde zir-zibil atylýan ýörite gapyrjaklaryň goýlandygyna garamazdan kenar plastik gaplardan, çüşe döwüklerinden, beýleki zir-zibillerden doludy.
Balıkçı Hudaýnazar kölde hususy etçilikdäki bir sany motorly gezelenç gaýgynyň bardygyny aýtdy. Ýöne kämahal bir otlanyp köle çykarlaýmasa, ol köplenç daňylgy durýan ekeni. Sebäbi bu ýere gelýän az. Gaýykly gezelenç edýän hem ýok diýerlik. Şäheriň ýaşaýjylary kölün kenarlary awadanlaşdyrylyp, zerur şertler berilse, bu ýeriň şäherleriň höwes bilen dyýynjalýan ýerine öwrülip biljekdigini aýdýarlar. İň ilkinji edilmeli iş ol hem kenary ot çöpden, zir-zibilden arassalamak, soňra ol ýerde eşik çalışmak, oturup dyýynjalmak üçin ýörite ýerler gurulmaly. Ağız suwy, süýjü köke satylýan bir kısan dükanjyk da gerek. Köl çuň däl, ýöne oňa çağalaryň hem suwa düşmäge geljekdigi göz öňünde tutulup, motorly gaýyk bilen üpçün edilen halas ediş bullugyny döretmeli. Bu aýdylanlar Türkmenistanyň ýaş şäherlerinden biri, Seýdiňiň ýaşaýjylarynyň göwün islegleriniň beýany. Her kim öz agran ýerini tutar diýleni, Azatlyk radiosu bilen bir sagatdan gowrak söhbetdeş bolan Balıkçı Hudaýnazar bolsa, kölüň Düýagir diýilýän Belent gyryn ýan başynda ýerleşen böleginde balıkçylyk hojalygynda döredip boljakdygyny aýtdy. Munuň üçin ol kölüň 40-50 metr töweregi inçelýän ýerinde oňuk gözli tor oturdulmaly diýär. Hudaýnazar kölüň şol kiçi böleginde östürilip ýetişdiriljek balygyň şäher ýaşaýjylaryny dolu üpçün edip biljekdigini de sözüniň üstüne goşdy. Liwapdaky habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatyny dinlediňiz. Bu maglumat esasynda taýýarlanan videony hem görmäge çagyrýarys. Hormatly radio dinleýijiler, bu videony we beýleki maglumatlary Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtynda görüp bilersiňiz. Facebook we Kontakty sosial ulanlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň öz pikirlerinizi ma'lum etmekleseňiz Azatlyk radiosu bilen telefon ýa SMS arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Biziň Moskwadaky nomerimiz goşmak belgisi 7-926-236-04-55. Azatlyk radiosu siziň pikirleriňizi garaşýar. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içine we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.